Şu wagt tamany hesap et, bizde oglan-uşak bar. Şu oglan-uşaga terbiýet bermeli. Oglan-uşaga terbiýet berjek bolsaň näme etmeli? Allah tebarek we taala şu biziň oglan-uşagymyzyň wujudynda bir siri gawulyklary goýupdyr. Bel gowwe şoň wujudynda bar. Gawa gitmekde bar, telekä gitmekde bar. A kagyz şo näme çyzyň çyzamaly? Indi sen şu öz muhit hanabadaňda şu oglanyň wujudyndaky istedat roşt etmeklige. Sen bir muhiti amada etseň, Sen onuň bilen bolýaň. Sen şeýle terbiýetdehende Rab diýerler şondan. Terbiýetdehende ewlat bolýarsyň. Şol ogluň şoň wujudyndaky istedat şukufa bolmaly. Şol ösmeli, şol öz barmaly ýerine barmaly. Emma ýok, biz eger hanabadamyzda ogluň şoň wujudyndaky istedady ýakýan zatlary, aýdymy, sazy, gyjagy, dutary, teleke filmleri, olary gözläp özüm bileje oturyp Şol oglan-uşak näme etýän zat? Küllen imanyny, dinini ýakýan zat. Biz oglan-uşagymyzy öz elimiz bilen özümiz odaklan adam. Siz zaman jahiliýet, Seýit Kutb rahmetullahi kitap ýazdy, Jahiliýeti garny bistiýekum diýip. Garny bistom diýip, çünki bistiýekum bolupdyr. Jahiliýeti garny bistom. Eger biz Kurany eşitýäs, geň galýas-da bilýäň. Wa idel mew'udetu suilet ol wagty ki diri gömülnen gyzlar soralsa diýe. O pygamber sallam wagtynda gyzlary ar edip, utanç edip diri gömerlemişdik. Diri gömerlemişdik. Şo biz geň galýar. Näçe bolar bir adam öz oglanşyjyny gyzjagaz gül ýaljak gyz, tam sarja, sarja saçy bar. Belli näme gülüp çykdy. Şu gyzy atmaly gumuň içine oklap gaýtmaly. Gömüp gaýtmaly. Nagydyr gaty ýürek bolmaşa bilýäň. Nagydyr birehim bolmaşa. Nagadyr bir hebasat şoň wujudynda bolmaly, şu gül ýaljak, ak ýüzlüje, sary saçlyja, gözi gökje, ýyljaryp duran gül ýaljak oglanjygy öz iki eli bilen guma guýup, gömüp gaýtmaly. Şu wagt şu biziň kellämize gelenok şu. Emma babar et, şu wagtky gyz oglan-uşak hem erkekden hem oglan-uşagy diri gömeniň gawrak şu jamaada eger oglan-uşagyňa yslamy terbiýet bermeseň. Şu ola gül ýaljak oglan Ünälekem dünýeden-de gitdi, jennet ýeleň hadymy boljak, ol nowjawan boljak diýen gürrüň-de bar. Şolara hiç bir zerer boljak ýa o dünýede. Emma şu wagt şu oglan-uşagy kesen şu gün şu äkerdum bilen, jaz bilen, teleke film bilen, dar köýnek bilen, şuňa meňzeş zatlary bilen oglan-uşak terbiýe etmek, ulaldyp, naý-naý et diýip, ony oýun çykaryp, bir zat edip bilýäňmi? Şol ýany oglan-uşak babyr diri gömüniň gawrak. Şon sen şyny diri gömüň ak, dirije jähenneme okuldygyň daş. Sen muny şeýdip ulaldyp dursuň. Ünälekem bu-da hanabada-da geljekde bu-da şeýdip ulalýar. O o öz gyzyny şeýdip ulaltýar, o-da ogluny şeýdip ulaltýar. Ünälekem ummat külle bir jamaat nirä garşy gitýär? Jähenneme garşy gitýär. Hoşa da hadisde gelýär-de, bir zenana dört nefer jähenneme äkitýär. Bir zenana özi ki jähennemi boljak. Adamsyny jähenneme äkitjek. Doganyny jähenneme äkitjek. Dädesini jähenneme äkitjek. Näme diýip? Terbiýet ýok şarada. Zenana gezip ýa halafy Kurany sünnet, şerigata ters endamlama egmaş bilen adamsy öwne geçenak. Şerigat şoňa deýýus diýipdir. Jähennem jennetiň gapysyna ýazgyly ente haramun ala deýýus, deýýusy sen haram küllen diýip. Namysyňa eýe bol, namysyna habary ýok. Ata görüp dur, gyzy şeýdip gezip ýa, ataňda hyýaly. Ýöne Allahu ekber diýip namaza durýar. Hudaý olakan, han Hudaýyň olakanlygy. Han Hudaýyň olakanlygy. Dogan ýeke erkek dogan elinden gelip dur. Bu da muňa öwne geçenak. Muhammet şiýäni oglan guşagymyzy dogry terbiýe etmesek babyr şo zamanyň diri gömmesinden barahym beter agyrrak şi. Şola diri gömüpdir gidipdir musulman dogan. Emma bi hanabadany ot bermek, baran ýerine ot bermek, oglan guşagyny ot bermek bir sürü jamaat näme etýär? Küllem bir nesl şuň üstünden näme etýär? Hudaý saklasyn, zaýalanyp gitýär. Ozam elhamdülillah hemme taryflar Allah üçin Rabbil älemler terbiýet berip dur şo. Ýani şil Ýumurtgaň içinde, däneleriň içinde haýsy bir zat iki Allah Taala şoňa belgowwa zat goýupdyr. Allah Taala şu öz nizam hesisinde bir esbaby ygtyýar edipdir. Şularyň hemmesi roşt etýär, nahaýat şüküfaýasyna barýar. Şoňa diýerler Rab hemme zady nutfeden başlap, zerreden başlap, nahaýat roştuna eltip duran kim? Şol Allah Taala. O hemme zady şol edip duran bolsa kime öwmeli bolýar? Şol Allah Taala laýyk öwmekdir.